saçağı bir alayına elimden. Vay. Ne mama? Hiç dert. Ağay, bana terip. Hiç şeyle de bir zat yazılan. Bu sana ona teripin atsan. Şonu aytsana. Özüm ardaş toğruğunun oğudurlan, montturlar. Şonu aytsana. Köşeştini, ortadan kompüterlen kuvvetimi yazıptırlar. Şonu aytsana. Üt kışıktat yazılmandır şerde. Sene hezil etensin o, ha? Hep bolaydı değil. Şonu aytsana. Ağay yok ne bir 10 yazdılar, ha? 15 tane bir zat yazdılar mı? Şonu aytsana. Ağay, duran, ödelim ol. Sen neyme şon aytsana deyip yana otayda ağzın sualan yaradı oturdu. Şon aytsana. Bir ağzım gurleme. O ikiniz bana gurlemeye koymuşsun değil mi? Şon aytsana. Hayran alaymalık idi. Son şeylik bana öldür yapacağımız. Biz de orada araba. Biz de orada ol nemi el bilen yazıp kalam hakkı deyip alayacaktık. Kompüter hakkını alayacaklar mı? Başlan geneceler. Şu anda çenyalı birinizden gurlemediniz de ağay. Ağay, o ne eli gurlemedik biz. Gurları yalda atmam, gurları yalda adama yok. Vay, gurlar ya zat olmaz mı ki? Gurlemeyene zat. Hem Genece. özünüz bilge çiğnen gurlemediniz. Geneceler. Sen bir koşulman otursana. Şonu aytsana. Bol ya. Şunlaki yazılan zatları görüp ki, ağay tas yüreğimden tutup çaşadım ki, gözüm kanasından çıktı ki benim. Şonu aytsana. İllen çıkkın çıkalın ama atalmandırlar. Geneceler madun sörayın da. Vay sırayda uluğu bol. Başlan siz yalın şırap mınınız öydüyen. Ey vay. Sen kim? Men ara uşun. Siz kim? Siz kim? O sen mara siz deyip var ecen yalık adama. Mene şu uluğun iyesinin ecesi. Hava. Siz kim? Gelecek. Gelin ilki bilen salamdan başlayın. Selamun aleyküm. Qowmi agdaylaňyz. Vay Merdan. Assalamu alaykum am. Aleyküm. Olmadan olmam. Am bak şartımızda bizimkiler yanlış münayiptir da. Şeyle drama ettim mi? Ece men ulugum iyi da dur. Doğru oğlum bolya. Bağışlardın da oğlum. Kaymakallar sulara yanlışlıklar bolay yaram. Bol yanda atınca. Yanlış matana kudalar yan katalnan halat ağırak gördüler öyle yani. İltican tenen bir tatlar tapayan. Halat yazılan kağıdı eline alandan kudamıdına uğru olmadı. Bir de ilden çıkınç tat yazmadığa. Men öz gözüm bilen gördüm. Gülşat arada halat geçirende edilecek bizim yadan tanımıda kızatlar geçirdi. Ece uluglar broşturduğunuz olan qowçuluk mu? Qowçuluk, onunla da şeyle bir qowçuluk. Qowduğunu. Han maňa daýdyň da näme diýdiler? Öýe baraly, onun qowup aýdyp berjek. Şonu aytsana. Näme bol Ece beýle? Näme bolundur öýdän oğlum, sonra yarama, näme bolupdyr diýip, ha? Qonşumda gorguy goýberdiler ana. Şonu aytsana. Agy senem Halit ýykaýdyň öne. Şonu aýtsana, başga söz bilen okmy? Şonu aytsana. Muňa seret, ha? Yönü her kim öz yoğuronuna göre ayıqda diye de aynacan. Borla alat etmesene. Ağır gören valsalar, şol wagt oturan yerlerinde aydardılar. Oğlum, tereden muňa, teret. Yazılan zatlara. Aýtmadyňmy ogyda azajyk oňşaýyň, galyň azyrak ýaz diýip. Ay ýok Ece. Meňe kellämele gelmändir. Han Ece göreýin ana. Al görani. Ana. Ay. Men näde düşünem ok bolan köprak bece. Sen dilinde aydamızda gatty köp. Doğru aýdýan ayna yönü udaçylyk, müňilçilik diýilipdir. Onu da bilmezlige salamyl oturmak gowy diýerler. Men gudaň ýüzünden aňdym, agyrak göründi. Ay yok men ekän bir bilmändir. Ay hawada. Sen ýanak iltisi bilen edil gudalyk gurrun alan ýaly, asa biz bilen işiň bolmady sen. Agy tede gudamyzyň eltisi bizim gudamyz ana jereniň jigisi bolup çykdy. Haýsy ana jereni? Hol ogjahan gejesi bar. Wi, ho şeylemi? Oğlum. Onu yazılan zatlaň sanyny azaltmaly diýip aýdarsyň. Şonu aytsana. Doğru aýtýaňyz gaýdylar. Mene şu nire yüreğen bilem oku. Çaştım yöne yıllıda yüreğen ýaly boldum. Yürü. Dur Ece. Bizim te uğramda en uğramaly. En uğramaly. Awa. Ay yürü be oğlum bol çaltırak öyle bir yeteni bol. Ýöreliňe. Ağa teyze gudamyzyň eltisiniň
yetişence qıydı var eken. Menem ödümün oğlumun vardygyny aýtdym. Hemem ýitigimi gözlemegine çykamda şolan gapytyndan baraýmagym ahmallygyny aýtdym. Bolusy diýen asal biz bilen bolmadyň diýip. Asal öz aladaň ekenne. Aýna sen hiç ütgümediň de. Wah näme deýin? Çöregi tamdyra gyzanda ýap diýipdirler. Türkmene toy goşagaşydan gelýär. Menem näme sen toyuň iyi diýany toy ederne. Oğlumy ýörerne. Bir kişiyle gördüm. Selamünaleyküm. Waalaikumsalam. Meýs gowmy? Awa, da şükran. Näme sewdalar? Awa, bilýär. Müşterilere gow hyzmat edýärmi? Ýekejem jaň elýaşyňa jogap bereň. Alo, hol Dilşat. Derrew çyköýe geleýdi. Bäh, indi näme bollay? Men balkonda galdym. Gapam içinden gurtlandy. Han gyýdym jan nerede? Gyýdym, wahýym içinde ýeközi. Sen näşdäňmi? Dilşat, sen özüňe bir adam merekde. Oy, borlar bilgeçleýin edim oňa. Sen ýeke goýup gaýsam, köpman bir zat tapýanda bolýar, barýar. Meýs, sen dukany özüň serip, näme soraw çyksa, jaňa daýarsyňlar. Bellimi? Dilşat, men öýde bolar ýaly bilgeşleýine diýäňmi? Vay, näme bilgeçleýin edilýär şu dotlar. Sen şu dotlar oňarynda bolmaýardy şu ýarda. Ha, indi men günäkar ha? Bolly indi. Hiç ýere gitjekän. İşin näme? Men bar işim gyýdym bilen sen. Ha, bar işin biz bolsa barana gyýdyma sen. Benim oçun işlenmekçi. Ýene bir ýerde gurtman galaýmy? Dilşat, Hov, Arducan suw çüýşesi nerede Dilşat? tekçäň üstünde durandyra. Ha? Wah, häzir tek canly sünne diýärler. Nerede kaldy? Ay, mene tapma bolsun. Koymadım. Ay, ağla yaraby. Meh, gyýdyňa özüň serep. Näme iş sordy özüm ederim. Bolya, bar onu, bar. Bar. Ulan uydu, vah, vah, ağlattı mı kakam seni? Ay. Dilşat. Pomidor goşaý diýdiňmi? Dilşat. Goşaý jawanmy? Koşay, koşay. Alene. Şu daydı koyay. Kakasının bal kıyısı ne evet ya? Şş, yatacak bak Kakası bilen oynatıp ediyor eken. Tira. Ne? Ben kıydın yattır ben ne kara seri değil. Ne kara seri değil. Getir, getir, getir. Geliydim, balgıydım, aylıydım. Ay men kim olacak hele? Ömür men şun yalkıymış yani. Näme boldy agam, näme de näyle? Şu kadar bir alıp parçayla bolarım kan diysem, yana da aydımçı da. O zaman aýdymşy bolsa näme erbetme agam. Neme de yani bir aydımçı var ve aydımçıklar bilen bolup oku da. Alıp parçay olsa näme? Kimden nereden kutlu kalacağını bilýärdi. Agam,
hünäri öwrenni ýigren ýipdirler. Artist boldan hemme zatdan başyň çykmaly. Ondan o agam men aýdymsy da. Men alyp barsy. Şey diýen aýlym bir ýüküm ýeňlenen ýal bolaýdy. Ondan agam bu gedek gaty ýeňil bolar. Sebäbi ýadgat çok sunuňy işgärlenmeden hemmeti bilen gurlaşyp goýdum. Taýin gön barıp ýadgat bermedi. Ha şey diýen aý mekanza teň bilen şu gedek ýeňil bolsaň bilýärdim. Bilýärdiňmi? Han bir gönüllüň. Aý onda da gönüllü ýa. Görjek boldum, ýör ondan. Ýör. Oh! Bah. Aylym. O agam. Sen aylym şiirçi de okunyň aýym. Şiir insanyny berekelle. Näme boldy agam? Aw şiir näme de bolsa bir kömek etýärdi, näme kömek diýärdi bir götürýärdi. Hayran galyan enim bu özgür ne olur ekeni. Bolya agam getir araryň gitmesin. Bolya aparatını mı adı mı? Bolya getir kamerany. Gönüm kamera değil mi? Yok değil bolya. Şu kömeği ha ol. Yor araryň yetmez bolya. No arar yetir o kömeği değil mi lan arasında? Kömek edýän. Bolya enim inni niye gitmeli? Kimden başlıyor? Sen meň ýerimden galmatan bolya agam häzir baragly görürsiň. Dur agam sen bir mün garaş. Gelen aşır sana bolun ne ora kapyny açyp bereýin ha. Bolya ha ol. Gel men. Mekanzan ne bilen olmuyor. Nämäni? Aparatı ýyldym mı ýa-da? Kamera var atpam. Bilen olmasyn atdan ne bana. Bolya münä. Bolya ne? İngir demeden bolya. Sesin çykmada bolya men. Bolya. Salam bir şatlamış. Salam. Neme bir şatlamış. Dur. Gelece dursana. Sizinkilerim gowy. Gowy. Ozan gözü bilen ağlar iýjek nire geçti. Neme urt mu tilki? Vay, gons bir şoň näme ne bilemedi. Haýsy bir gowy bolsa şonu kabul ede. Neme bir şatlamış. Neme goňşy da mark daýmele keniňizde ýanyňda. Geçen daha geldi de. Bolya anne. Sen açayda kapıyı. Gelin mi seyret? Vay seni ekecektik biz, ekecektik. Yöne özümizden ulağa zordan sığman gittik de olmuş. Şey deysene, meni göğün sığsa göğüre de sığarmış deyiptirler. Qoňşy bilen gitsen işine bitermiş. Ýagşy bilen bolsaň qoňşy işin gowy tapa bolar. Yaman bilen bolsaň qoňşy işin jeka bolar diýär. Ýöne qoňşy maňa Hudaýa şükür. Elnece. Näme şeydi bilen naqylaýdyk durjakmysyňyz ki? Yür girelim de, yür. Qoňşyň ittigini ýyrlaş. Tapylsa ýagşy, tapylmasa göwün naqşy. Agy qoňşyň kim bolsa, Hudaýam şodur diýär. Näme diýär gelnece? Bu qoňşyň görünne şu sözler aýdaryn. Qoňşycan, senem dilnece görünne şu sözler aýdaryn diýip taýarlanyp ýördüňiz ýa-da? Yok, Gülşah.
Komşuyum gül yani yönümün özü şahir. Bu ara koşum düdüyen, bu nakalam düdüyen. Bu ara matallara maydı ver ya. Yürüme giyrerler. Oluyor. Açsana. Asmaniyet şeyler de Dilşat. Kıyıraysan. Ece? Oğlum gidip gelelim diyen mi? Ya getirdiler mi? Gelinece, azar vermesene gibi. Oğlum neyme kuşak bilmeyen atıyorum sen ne ettiğini. Biz başkalarına da bu yağda adam değil. Hani bir Dilşat dağı var, eylek, beylek oğlum. Ayağım yazmak için çıkan yok mu beylek bey? Çık ya Ececan şu an. Arbuzan yatır ya. Hadi çağırayım ben. Yok oğlum azar vermesene koy. Oturma Leyla, otursun oğlum. Çay su getirin. Ay mekancan niye getiriyorsun ay bir? Hani bilecek bolam. Ay bilyan olsam senden soracak mı bir? Bir niye getiren bir aparatın haber olmalı lan canlı. Oho. 8 Mart münasebetli Türkmen valisiyle eylemi şu yerde Ulbur bayramçılık konserine ya da haber yok mu? Ay inim sen bundan çıktın o. Bu ne? Aydınçtan kendi cevabı. Sen nim nasıl dil biliyorsun? Ay men var ağam edil sen yara köp dileğe okşon abi diyana. Yo men nasıl dil idin diye mok, nasıl dil biliyorsun diye. Ha vaq ne bileyim ağam şiirin ki yara iyen dillerim zor yani bunu edip durun. Ay nim ne ettin ay bunu? Köp dil bilin, köp bilir diktirler nim. Şondan soradım. Sen katı anırdın görcüydün. Şeyle mi? Tuğulma sen ilk uğramda da biliyordun da. Sağ ol ağam. Ağam bärdin bir dilimizi gurulup durman biz çaltırak işe girişeli aydınçtan kendi yok bollağım gurrun koyduk gör. Hayran var yani nim bana. Bar bolloz menem sargıda geldim şumat. 20 davollu gelinmek, qarastırya o dena maskıladırlar şu. Bular bedenyeler, giyinyeler. Salam. Salam. Ha, uğralı. Başlan. Sizden barda sorusun bolar mı ka? Awa. Ha, siz beşerme tüycüler bana arayan mı? Yok. Yok? Ha. Başlan. Yine barda sorusun bolar mı? Siz onunla şu yerde işleyensiniz ha? Yok. Şeyde mi? Başlan. Yine yekece soru veren. Siz onunla otayda işlemeyen bolsanız, suyuculuğal manada barmayan olsanız, onu siz otak ne için var yani? Siz hemmemin yen müşterileri şu sorular berýäňiz mi? Ha, yok. Onu gayrat edip yoluňyz bile bolaýyn da. Ha, bolar. Hemme zat bilen işiňiz bar. Ayını sorak koraydın da. Gitti Suriye'ye, o sadece mehribana. Git koşup özün ziyade, Siyana. Onun gitti Suriye'ye, o sadece mehribana. Git koşup özün ziyade, Siyana. Dilşan. Ecemden yanına çıkaydı. Bol ya.
Ayda. Yayda. Geldik. Uy, han gödelencem nerede? Mihman ettir öyüne. Ha yola düş kallar. Gülşadece Allah'ım sana. Allık arkayın ola allık. Ağırmay. Kaynın yüzüne seret. Ağır mı yengil bile yersin. Sen sağaman otursun mu yerinden turman? Ot yerindeydi. Öyle getireyim de gücünü getireyim. Uy, yadımdan çıktı. Men çay su koyayım. Yo sen azar edinme kıydım. Sen arducağına deret bey Murat çay su emmeden şu ödü getirir. Bu oradaydı. Vermesene. Beytmesene çeyim ağlar vermesene. Ağay oyun edip diyen ağay öyümüzün bir değişmesi ağay. O gelmeyem öğrensin Ha şeyden bu bir ağlar oyun et. Vay ben bağır alatam şunu ağay. Ağlar etme gelince postunu ipir. Aslan. Endi näme? İşte. Gelmelerim geldik. Uy. Alım. Uy, töleňiz ökmanlar. Töleňiz ökmanlar. O näme üçin? 8 mart ýetip gelýär. Oy size sowgadym bolsun. Sağ olun, sizin sowgadyňyz gerekkä maňa. Böyle. Merdan. Gürleşmeli zatlar var dedim. Näme boldy? Awçylykmy? Salama. Alın menümiz. Neme? Ağamcan, o elimizdeki biri yanınızdaki yoldaşımız şu niyetlene. Şeyle mi? Neme ayısı yok. Ağam ne isteýäňiz? Näme olmaly? Nahar tuzagaz, istasır, belki füjükler. Ya olmasa dondurmacık. Häzirlikçe bir su alayım. Bir su? Hava. Bollar. Ina. Ene suwumuz. Başka näme bilýäňiz? O tortlary, füjürkleri şey çıkar bilýäňizmi? Vay. Hawala. Ine. Hop. Ene. Haýdyny beýän. Bizim restoranımızın milli tagamları. Hop. Ene. Oho. Bitti. Merdan, häzirlikçe pikirleneli, son saýlaýala. Ha, bolýa. Siz çagyra ýertä pikirlenişeli? Bolýa. Bolýa. Gördüm Hasan. Näme de galyp bulaşmy? Yetişdiňizmi saýlap? Ha. Merdan, Ha? şundan targatak bolarmy? Bolýa, näme bolman? Şundan alaýyn. Bolýa. Aziz? Yo, maňa häzirlikçe zat gerek däl. Şeýlemi? Hawa. Hay. Hanonno. Hop. Hop. Ine. Alın. Hawa. Nasıl olsun? Mekancan. Haşa. Şöyle oturup karası verilmeyin. Ay yo, dik durup garaşsaňam bolýar. Dik dur olmanla. Yo, otur. Yo, bir oturmaly wara aşyr arasynda. Din salmaly wara, niye eýleýsenem? Öňe işlerli ya. Mene taýýar mekancan. Bagşylar batdan bir aýdymçylar ýokmy? Bar, taýyn aýdymçylar, emne taýyn. Häzir şu Şöhrat Saparow aýdyp dur. Bollugy gelýär, gönüm şu ýerde gutlugyny alýar. Şöhrat Saparow. Owo. Şöhrat Saparow. Aklıma Saparow oğlu. Owo. Aýda. Owo häzir şu gelýär. Aýda işçe aýty oğlum. Owo şu gelýär. Şöhrat gelýänçe bar, biz aşyr näme delli? Kameralarymyzy ýerlerine goýýar. Yerlerine koyuldu. Men taýýar. Bollunlu, ýür. Awa, ýür. Men çeýledim, ötüpdüm. Aýdylaryň näme hyzmat? Azyp berdi şeýlekenigde. Men de ýene bir edek öğren saat. Siz bärik bir zatlary almana geldingizmi? Belki gözleýän dadymyz tapmana kömek ederim men size. Ha yok, sağ olun. Benim gözleyen adım taptım. Neme, bak diyecektim. Çok kalın mı? Ağamcan? Yine. Ağam çaygan. Yine. Bu da size. O biz bir çay dedik. O biz de her kim gayret ya. Ha, bolýa. Allah alışıp şu oturalım. Sizem alın da bir zatlar. Öňüz boş durmaly ýaly.
Men şu aladalanma, bir näme içmek ýadyma şonu okmam. Men kiçe gürleşmäne geldim. Şu karnın aç oldu kellen işen ok diýerler. Şo çyn eken menden şonu ýaly. Aýan tamam karnı dokar bela ýok diýer. Dogmulca bordum. Asıl şu wagtda Şöhrat Saparov aýdymyny aýdyp dur. Häzir şol aýdymy aýdyp boldy. Gon gutlugyny alýandyr, şoň üçin kan garaşdyrmam. Salam hormatly adamlar, men Türkmenistanyň Atkadan artisti Şöhrat Saparov. Tekin Şumat bayramyňyz gutly bolsun. Başlama o men. Garaş ýakaýna men. Ýa başlanok. Ýok, ýa başlamyk. Ýok, asy taýynam häzir inni ýa-da. Biz bilýäris Türkmenistanyň Atkadan artisti. O Şöhrat Saparov. Odan enelerimde, gelin gyýlarimde bayram. Yok man. Bolsun diýip ýörýär geldim. Halkara denanlar güni şoň üçin bu gede goşşuň üstülen gutlamallar. Bu gülüm gelince. Gülüm häzir baryp bermeli. Ha gelince Ay, tuğulum görýän, asy görýän, öwrün şular ýa-da. Goşkyna maýdaýnalar ýörýär. Odan gelin gyýlarimde, mehriban enelerimde. Siz bilen ýagty gijeler, tarip edildi, niceler, gutly bolsun bayramyňyz, edep başy gelnejeler. Ay, tuğulum ha, gelnejeme begener ay bu gutlylar gördü. Şekillaydım ben bada ýadyňyz şamyl gap barýar. Şoň üçin men ýetişen. Ha, gelnejeme gan. Şu wagt gidotydam ýazgy. Ýazgy etdiňizmi? Ýazdyk agam. Janyňyz Köp sag bol. Ýörýär sizin üçin Türkmenistanyň Atkadan artisti Şöhrat Saparov. Janyňyz sag bolsun, görüşelim. Ay, das kesfingde iýmeni halayan adam endi. Das kes bağla uçurağım olya bilýärmi? Awa. Onu men isap gerek däl. Men ikiçe gürleşmäne geldim. Gürleşip bilýändir näme? Näme gerek bolsa özüm çagyrarym. Boldy. Salam. Gowmä daýlanyk. Men Kuat Kapur. Ha? Tanapmy da? Raj Kapur tanýarmy? Owa. Mustawy. Ha, şey diýsen ha? Awa. Şu jagas ad gürleýän oglan jagartan bolýarmy? Alın. Awa. Mustawy. Sağ ol. Dinleyin. Yan göz vaçlığını gördüm. Şimdi bir tekinci marta kıyın görmedi. 13 tane gülçemen, 13 tane pom mahayrat ettin ha? Bolmaýaram. Ne için? Men diňe şu taýdaky menyuň içindäki zatlara hüjüm etdi. Bu da yani. Gel. Toydan tamam. Et, palav, mantı yiyesinler ha? Düşünmedim. Ne toydan soň diýen et, palav. Yine bir gedek başla. Men diýänim däl eken. Ne diýetdin? İşler. Amcan, sen neýle? Yan gerekli adım wamy diýen ýok diýem. Ondan et diýdiň dograma palaw diýdiň. Ama etten geljekmi? Ay boljak däl ay bola. Bolýar. Aýdypdym, bu gedek ýazgymyzyň beýlek ýazgy. Jaňadyrmy gaňa? Kuat baýmy. Salam aleykum Kuatsan. Gowmeler, jaň tuğulum Kuatsan. Gören saday. Täzeli de men gutlatsak bolum. Dakha, garaş. Bolýar. Jaň gamam. Ay, bolum. Gowurýan o. Asal başlaýlyny bolan bolsaň. Den anlamady bir enelemidi gowur goşşuň üstülen tarif etip berdiň. Ähli käbelemdi, ezilerimizi gutlap bir bent goşşuň üstülen tarif edin. Başsyna. Balmyň görki eze, ananjymyň berki eze, gutlaýaryn bayramyny, gül ömrümiň görki eze. Kuat agam köp sag bol. Goşşuň bilen gutladyň enelemeden begener görsen esip bolsa. Ay, gülýär wallahy ha. Sağ olasy. Jaň hawal, jaman owap dedin ay. Aşyrenemek degen kitýär. Bolýarmy asy? Gülýär wallahy. Boldy dämi? Boldy dämi? Bolýar asy. Toýlarda görşeliň. Köp sag bol. Ece? Geldim oydım tağaman. Ha, Ece geldim. Otursa koyun sidem tağaman. Ha, oydım. Ayfir Ucan, işin çalış, aşkhanada nahar tayinir onur gıydım. Var Ece. Ece? Oydım. Otursun mu? O iyi biçtin mi? Ha, Ece iyi biçtim. Çay demledim. Ayaraksın. Tengülen çay içeyledim. Ece? Oydım. Neme? Neme? Çay iç Ece. İyilik mi? Neme Ece?
Aydyber gyýdym dinleýän. Nämeden başlajagym bilemokda. Saglypmy gyýdym? Ece şu gün men bilen Merdan habarlaşdy da. Şeýlemi? Hawa ece Merdan näme diýdi da? Men de näme hakyna gurrun etjek bolýan aňýan gyýdym. Aydyber. Şeýlemi ece? Hawa gyýdym. Öňüzäkiler bilen gurlaşaý diýdi. Galyndan bir azajyk azanda aýtynlar diýdi ece. Gudalar gelenne üýleri gowdy bolsaň üýleri tallap gitdiler. Şondan men aňdym onuň kakaňa da gudalar hakyna gowy zatlar aýdypdyrlar. Olaň şeýle halal bir gowy maşgaladygyny üýtdirler şolary. Şeýlemi ece? Hawa gyýdym. Onda men Merdana Hawa gyýdym Merdana aýdaý. Gudalar ýene bir gelip men bilen habarlaşdylar. Bir de esasy kakaň bilen maslahatlaşdyk. Tiň bagtly bolanyňyz, tiň elmadama agdyby bolup ýaşanyňyz gerek gyýdym. Onda galyň meselede oňşalar diýip aýdaýjak. Hawa gyýdym aýdaý. Allah jan bagtyňyz bolsun. Ýokman oňşar gyýdym. Hawa ece. Anne çay iç. Yağdan diyenler. Ana. Tamam. Ana çay iç. Tamam. Tamam. Tikkim. Bayrama maga ilýändir gay. Gowduny. Ha sen ýete geljek diýdimi? Kim? Bayram daýyň dämi? Ýok gel. Yo bayram daýym diýem oga. Ha? Bayramçylyk ketip gelýär diýär bayramçylyk. Ha? Näme bayramçylygy? Uy şey daýdym. Ha? Näme etdim men? Vay gep şonu da. Hiç da diýdi gokda. Näme burada etmelim mi bay? Agy naýbaş bayramçylygam bir ýakdan çykaryp bolmaýdy. Uy! Dik dowlawyny betip gelýärdir o. Ha? Yo sen dowlanynyň güýzde. Bu atýar pasla. Ha! Ana. Watan orosylary ne? Yo, ul wara geçen aý geçdi. Be. Aýlatdyň aý. Men onu näme bilmändirin? Ya sowadanmadygym üçin bilmedim ka? Ha? Vay tikkim gaýşar gurlan bolmaz ana. Yok. Gaýşarlamak. Be. Uy, Nowruz bayrammy? Yok, yok oğlum der. Ha, bildim lay. Bedo bayram bolýar kele. Yok, yok, yok. Ha, bildim. Hala bayramçylyk etkeli. Yok lagyn. Ha. Onu bütün dünya velosiped günü ha? Sen mara? Men gaharym etir. Göwnüme diýjek bolýan ötken. Vay mene bara, hiç da diýjegem derler. Ay şey saray. Diýmeden aýdyn. Lan diýip ne özel gepleşigem gyzyklylarına böldüň da. Salam. Salam. Nime, men bir süýjülük aljak bolýan. Maslahat berip bilmezem. Bizim süýjülüklerimizin görnüşi ahil şoň içinde yerleştirilen. Saylap görüp alıp bilersiňiz. Ay yok, men döwürmün hem düşünem ama men bu ýalatda. Özüň maslahat bere. Başla. Menim başga edip biljek kömegim ýok. Ha. Näme? Bir jogap geler zatlar ýokmy berde? O näme gerek boldy? İşgärler, müşteri, hyzmat eden otup aýdaýjakdym da. Hani ýokmy adamlar? Ene bizim
Sicilüklerimizin ählisi şu yerde. Buların içi ballı. Öz islerinize göre sayla alıp bilersiniz. Size taksi gerek mi? Yok, sağ olun. Yakansan, anın başıran aydınçılan gelen ok mu neyim? Öğüne işlerli yan bana. Gel ya ağam, gel ya. Ağam, senem men zekinim yakçıgay. Qaraş aydım ayıp durlar ya. Bunlar vakt yok ha. Aydım ayıp durqalar men alıp qaydı bilmen ha. Gül kelli başta vermedi. Yoksa da diskada duraldın mı ağam sen? Emme da taya gül yani. Ana. Aydım motordu. Gel ya hazır. Oho, berdi halam var ya. Hani berçan, oğlum. Şimdi bana gül yazsak. Berdi salamu aleyküm ağam, gelin tamam. Gülük kime netle varlığı? Gülleri ecem. Ha ecem değil mi? Mutlu oldum, bol ya. İyileşmedi, yatadanım, denanımdı, uyulamadı, gelin ıylamız, bayram şıklı mutlu mu? Ağda kendi bir xatım bir teathiri olur yani, bir goşşunuz bile mutlu sonra. Başısına, dünyamızın bahar yağdı, ömrümüzün aydım sağdı, gözöllerimiz, denanlarımız mutlu yarız bayramımızı. Bayramın mutlu olsun, mehribanlar. Köp sağ ol. Geldi, canım sağ olsun ağam. Şu at, ümsedi da dinle aydım değil, goşşuyla hem vasfetip bilen ekeningide. Onun hem köp sağ ol ağam, canım sağ olsun, sağlığımı kabul et geleniz için köp sağ olsun aydı. Bile öýtüm dırslyk. Maňa aýtman bir ýere gidäýdilermi käbiler üýşüp. Beýmurat! Dilşat! Merdan! Bir ýere gidip durlar öýgäbiler. O daýdy. Bamysyňy? Babacan. Ha, öýdemiňiz? Babacan. Aha, senem bam oglum. Gel bana hemen. Gel, maslahat ba, gel. Babacan. Babacan. Gelin, gel. Gel otur. İçe, keyfini yüşürdün mü? Oğlum, toyun uğrunlu. Giden kalında rahat yadırlı. Şu kalınlar alınan okmi. Neme gerek, neme yeten ok. Bu toyun aladasını hiç kim eden ok. Her kim öz başına. Bar alada şu men şu kellendi. Vaqtayda can, özüňizi oňararsyňyz diýip mene arkaýyn bolaýdym. Doğru aýdýa Ece. Bir da tapşyrsaň, bir da buýursaň ýerine ýetirýäs. Oğlum bilýän, oýnatýan. Şu bir çağa bilen bilýän algat bilmejek eýlep. Onun sen ne oğlum? Toya taýaryp görýänmi? Görýän. Wagt çağam, ılgap çöpe dönüpsiň da. Görýär. Ýene bir zat aýtjak men size. Gaýnymyň gaýnyma sowgat berýär, gaýnyma maňa sowgat berýär. Kümüş miras. Şolardan kalan miraslar bir-birine geçip gelýär. Indi meňem gaýnym maňa berdi. Indi mene ştaýda ine oğlum teretädir. Ine ha. Ine şunu, ine gaýnymyň öz takan gül ýakasy şu. O gatowadan. Ine bilen yürütü Merdanjanyň geline ýasatdym ine. O şunun münasip bolmalar şu takılan şu miras. Aýça. Ece şu miraslaryndan uly gelene de. Be şeýdip aýarym gowgolaýdy. Berdim oğlum, berdim. Hey şu kümüşlerden şu geline bermedik bolsam, şeýdip arkaýyna oturarmy? Ya men arkaýyna oturarym, oturup bilmerle. Şonu aýtsan ejen. Doğru aýtdym. Hem şonu aýtsan diýip senem göräýär. Oýnatýanmy Ece? Oğlum, şu oýnuňam aňyrdyna çynyň bir bölegi ýatyr men bilýän.
Han oğlum meni bu cedeller koyurlan enim toyun maslahatına geçeli. Onun bu toyu ayttın mı dostlarına aytımçı dostlarına hazırına dostlarına aytıştırdın mı? Ayttım ece sen arkayın monten alad etme. Yan bir kısanağına belli ettim hem toy fehedini. Şeyle mi? Ava. Nesip bolsa sen alad etme onu. Onu her kim öz işinden olsun. Men şu kalın var kellendi. Var fikrim şu kalın bilýän edin saçan näme zatlar yaptırlar. Tayfa, ayda ne oturdum? Ana şu tanıldaq öýmeler var ya. Awa, şu öýmeler var ya. Şu maý öýmeler. Bir gow dukan var eken, şu öýmelerini gataw ýerlerde. Häzirki zaman gadymy öýmeler hem var eken. Şeýdirli. Ho, maňa da kärdeşlem aýtdy. Yok ýydım men düşünemok sen o suwal çağa bilen kärdeşden kaçan görüp bitişýän. Daýda halak var, soraşypjam, dursa ana şol kärdeşime gaýny var ya, iň soňky çykan öýmelerden aýdyp beripdir. Gaýny. Gaýnap berdi. Benim öýmelerim guly var ya, ki öňküler bolar. Täze öýme bolsa kim bolar? Wah, öýden adam etýänli sene. Ay daýda ana kurt almandyga. Uy, akow ýatyma sallandy o. Ana o ýerine tapyp goýdum. Arslan dizayner diýip gowmaga diýma. O taýda da bir ellen çykma kurtalar bar diýe. O da oda. Gydym o naqşlar häzirki zaman oda naqşlarym ka. Zaman ellen çykma diýe öyle. Bizim bir barsak görsek şolary. Size de bir toýa goýnak saýlar, toýda geýmäler. Sana dert bersek, men aladam däldirler gydym, öýdel ataňdyrlar. Daýda onuň gitsek bar, çatra gitsek gowular, duwak tamadal ýa-da. Gidelenna. Onu men gideceğim. Ari dur arzucan ne çok o suya çağa. Yine kakası var. Biraz çaksenedir. Şeyler mi? Al oğlum al. Ön pediyani işin getiren o ecesinden boğuz edeceğin oğlum sen. Gelin. Salam. Hoş geldiniz. Hoş gördük dedim. Kıydım, bir toy edecek böyle. Tuvalama gatoğu. Oo, arkadaşım. Çilli öymeler gerek de. Kat kâr gerek değil. O kâr gerek. Diğer öymelerimiz varsa da şeyde şu vatkı yüpe öymeler. Muňa galay görnüşler we öýmelen. Tuvalı. Çekilen, derli, yekeleme, ütköşük zatlar gatkan öýmelen. Her hili renkine göräýle we koýnaklaryny. Rahat işte bir yürüde de tarafa bir oğlu tarafa bir. Bir de mi? Ağay dur o. Bu dolun sargıdını var dolur ala. Ýörüňenne olatagda hasy ütköşük yekeleme öýmelemiz we endim. Şolar men size görkedeýin. Bolýar, hadi yürü. Yürü. Gelin. Postuna aslında. Ağay o ýerdi gidil o ýatlatdan uşaca. O postulurdan at bereli şoňa. Dışatçaga da beremek. Ağay menim var. Deme, dur gelince. Ağay bu yanma da. Şu kalına yazan o zaman alıp verecektim. İllat bere. At bere. Görülüşün at bere. Ben görelim. Gül. Gelin ence. Uşak nira var ya, gıçak. Ne kadar? Vay, getir. Salam ence. Salam. Otur. Ýanky aýtşymýar, çekilen öýmelen görnüşleri. Isleňize görä, köýnegimiň güllerine görä, müşterilerimiň isleglerine görä, her hili görnüşde renkli öýmeler çekip berýär. Yok ana daýda bulaşdyr. Yok ana okgenje. Ana bu da derli çilelerimiň görnüşleri. Tuvalına. Abi sena. Gönünden ütköşdü daha çıkýar ede. Odan ona berip. Bulan gence hasy ütköşük görnüşlerine gelip görkedeýin size. Şeyden ham gelin anne. Dilşatcan. Şunu bir ýerde goýana gyýdyr awam. Men şeysin. Var berme var ya. Abi. Bunu nerede? Toyda takardan bilmem. Bu görýän öýmeleňi bence bir-birli çekilýän öýmeler. Nepisligi bilen, aýratynam çekilişi bilen, ütköşükligi bilen tapawutlanýar. Bular ýaly öýmeler diňe biziň dukanymyzda tapyp bilersiňiz. Hesinden bir-bir çıkýar başga. Başga çıkan ok bir-birli. Gowa kenigide bir damp ýördüm. Daýda alar şundan hem geldiler. Bu ara gyýlar gaty owadan
Tuğuleme yanıp dur. Vah, hersinden birini attan tamam oluyor. Yönü bular yaşlar için kıydım. Bizim yaşımda bir de göre har öymölüğünü değil mi? Bence. Var kadayım. Yürü. Ne baba? Ne baba? Hiç güldüğünü. Şunu alt kayıtmalam değerlim la ben. İyi mi Türkiye? Ben zat tanımayam yani. Ana dine öz aladası. Ağay Gülşah. Bir görsene geline alper yağına düşmedik daha posunu çel yağına sallanıyız onunla. Bir görsene bana ne için götürdün deyip durun. Sen hemen gelinimle karıştıracağım la. Ağay öz alp verecek geldiğin son aytacaksın da benim değil mi? Vay bir kadar aytacaksın. Vay daydı. Yaman gördüm. Yanıp dur gerek. Yanıp dur da. Vay yüzüne de kovdu işte de. Neden armışsın? Neden artın kıydım. Yürülesin ayt alp verer kıydım. Söyleyimizi gürledik biz gecelerde Sürülü duran kalmasın arman Gecelerde Sevimizi gürledik biz gecelerde Sürülü duran kalmasın arman Gecelerde Sevgi sağın şalalı Gel bilece gideli Kalbim zar sana lelem Bakı dövran sürülü Bile arzu edeli canım Gecelerde Sevgi sağın şalalı Gel bilece gideli Kalbim zar sana lelem Bakı dövran sürülü Bile arzu edeli canım Gecelerde Salam, akıyoktan bitirmağını dinleye. Ne mesela? Hava, iyi ardan bakadan, amatlı bakadan ve ayretin tekliflerimiz var. Hava müşteri alanda atlanmadı, şehir içinde ilk verme hizmetmeden var. Salam müşteri. Biz sizin mağazanınıza hoş gördük. Bana iş için kompüter yaptım. Bizim mağazanımızda iş için, ofisler için, hem de üy için bir neçe kompüterlerimiz var. Ne görüp bilirsiniz? Sizin xaritlarınız kepilir ama. Bizim mağazanımızda bir aydan 10 kayetçeni sizin sayılan xaridinize göre tepilik verip bolýar. Çaltırak, burun çaltırak, bakımcaktan. O ne için o iki tane hani kim o? Şeyda, geldin mi? Bakımcak bol, bakımcak, şeyda, çaltırak. Oğudan etme, o adamlar tereden yön istihda açılıp duruyor yani. Ne belki, bana haçan ne etiyağın, boyan tayarlayan, şundan tanımıyor, bolya. Çalt, elini giysen, sen ne mi donuk durdun, burada bakımcak koyma ver. Ostan, laçın, ne diyorsun, işleyen ne? İyi işleyen de var ha? Getirdim, ben yine de getirdim. Ben şuna alıp koyup şuradaydım. Bakımcak bunun kıyıları çaltıra çıktım. Birini kiçi birini uletme, den olsun, den. İçen bol olsun. Oğudan edip çekin, çaltırak denem. Bakımcaktan mı vereyim işleri, oğudan edip koyayım, bol bakım. O, salam. Açın. Yo bari, ta ileyem hemmeti, 5 sanatlıydınız değil mi? Ne mi yüzünlü? Oğlancağa yüzünlü uloğun tuğratı, kıyıcağa da kurcağın tuğratı. Senelerim yadılgıdır. Ağrı kaynmorşu diydiniz gün tayyar bolyandır. Egleyen nendir işgarlamı, tuğulumı. Bor, tak olun. Geliverin arkayın. Kıyılar ağırma. Ne diyen, yetişen mi? Tuğulumı, berekella kıyılar katı oğudanca, arıftıcı. Onun bayramçılığında mı yetip gelyandır bizim? Şu 8 Mart deyip yazıyınlağı her renkli uğudan etip ya kaptanına geçip var ya kalı alkıtlarına ellerine şey durma. Gel.
Mümkün mü Halveka gence? Evet. Halveka gence 8. Mart bayramı münasibetli müşterilerimizin sargıdı bizim bir günü pişirýän süýjülüklerimizden has aşyk gitdi. Doğru. Hawa, o sargıtlaryny kabul etip bilen zok diýäýinmi? Yok kıyılır. Beytimen, o müşterilerimizin bize olan anamın ödəliğine, olur bizim süýjülüklerimizi, pişirýän tortlarymyzy gowy sargıt edip oturýarlar. Şoň üçin yetişer, beýniňizi bek guşaýaňyz we hemme sargıtlaryny alyberin. Bolýa Halveka gence men siziň diýişiňiz ýalyk eder onu. Gayrat edin eder. Müşteriler şu görnüşini goýarlar. Onu ammarlardan şu görnüşden köpräk goýaýyn bärik dükanyň içinde. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Namaste. Namaste. Hoş geldiňiz. Sağ ol. Tanadyňa? Yok. Kuat Kapur men. O neme? Raj Kapur'unmuş da o. Kuat Kapur. Ha, şey diýil. Menem begim Murat. Ha, söyleme. Tansam öğrensa. Menem şat. Dicebeye gidemeyim sen? Ediler. Söyleme. Gelme Yok, sağ ol. Müşteri, saylan xaridyňyz gowunuňyza ýarandyr diýip umyt edýäs. Sağ olun, gato xaritlaryňyz bar eken. Maňa diňimize gelip duruň. Tamam, jişen. Sağ olun. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Kompüter enjamy işläne sizde bejerme hyzmatyňyz barmy? Näkili? Kompüteriň ähli enjamlaryny bejerme hyzmaty bar. Kölen enjamlaryny diýip, täze enjamlara çalışma hyzmaty biziň magdymyzda barda. Kölen täze çalışpaýansyz. Hawa müşteri. Ýöreňiz sizde görpeli. Weýle, ha, Ejemjan 8. Mart bayramçylygyna bir goşgy taýynladym bolýan. Aýdyp bersen diňlejekmi? Ha, aýdyp ber. Häzir. Bahar yeli sehra kalbin açanna. Bağda bilbillerin ovady ene. Hatar yıllar kerben gurap geçenne yaşayışın bakı dowamy ene. Ene söýse güller biter bağlara. Ene söýse diller biter dağlara. Köngül seyran eder ajyp çağlara. Dünýäň sowulmajak sedi ýady ene. Gatawadan gaşgawardyr. Menem Ejemjanyň 8. Mart bayramçylygyna owadan aýdym taýýarladym. Ýerine ýetirip bereyinmi? Ana aýdyp berdim näde? Waspedeyin Ejemjan, senin bütün dünýäňi, çağalaryňa mehriňi berip dursun günýaly. Anjamasan ýüregiň, ağlamasan gözleriň, mehirden çoğup dursun ol owadan yüzleriň. Senin bilen ýaşaýan, senin bilen gülýän men. Sensiz maňa Ejemjan, dar görünýär dünýäm men. Köp sağ ol Lala. Gatawadan aýdymapdyr. Kıyın olmasa men gizleyin de ha. Näme boldy? Ilme yetip gelýär. Kim yetip gelýär? Çykdyjy. Tükürükli çıktı yetip gelýär. Ha işte diýen, kömek gizlenme ha. 8. Mart yetip gelýär, 8. Mart. Ha, şey diýsene. Ay onu sen begenne. Astorum giden dukan. Haýdyna ýerden gelin boş çykmaýar. Doğru men bir adama sowgat bermeliler. Ha. Ol mäş adama sowgat bermeli. Näme on mäş adam sen? Stop. Kuat. Näme on mäş? Onçu olmaly. Ol mäş gelmi? Yok. Şöyle. Senagadan çıkmak var. Men ýataqy boşupdym. Ýataqy nemek boşda 8. Martda ýetişmeýär. Boş mu Boşmaly. Hawa, bolup. Daýyn bolýas. Başladyk. Waq men onça adama sowgat bermeli agam. Näme onça adam sen? Maskalamda 13 tane denan maskala var. Ha, tuweleme şey diýsene. Şoň gizleýär agam ha. Kuwatsan men sana gowy maslahat bereýin. Assalamu alaykum ağam. Wa alaykum assalam. Gowy ýagdaýlaryňyz? Şükür. Men awry işleje gelmenim. Aýdyň ağam, näme hyzmat? 8. Mart bayramı yetip gelýär. Hawa. Bir gyýdyma sowgat aýdam diýen. Gödegini tutýan haridyňyz barmy? Gyýdyma talip.
Aha. Özüm bir näme okuwy sany bolan bilen bagly bolansoň bir notebook alaýdym diýe. İnam görünüşleri. Diňe bir okuw däle, iş düşünem notebooklarymyz bar. Ene. Renklerini, ulluk kiçil görünüşlerim var. Ene. La, dara gowdat bolan ini özüni göreli. Ha, özünem görüp bolýam. Özüni göreli. Gelin men size görkedeýin ona. Ha, şeysen. Gelin. Mene şunu sayladım inim. Saylan tarydyňyz. Ene. Tuğulem, sawalnym. Hawa. Qyýlma bu sowudun üçin gatyp bergener. Hawa. Ene. Bu da qyýdyňyzda tekinji mat bayramçylyk natiýetli sowgat. Wi, agy, ýoksa da halyk enjan toýny koýlap tikindimmi? Hawa, wy. Bu da bolýar diýlenden uguruna çykdymy? Eýýan taýyn. Tuğulemy. Yetişkiler wy senem. Salam aýda. Salam. Salam. Amaşa. Agy. Amamay kuwa sene. Kim gyýdy? Hana, ýaklary? Waýy, goýsana goý, mena görmändim. Goý aýda, görmersiňmi? Boynu üzülere gelle agar gulyň saňa seredip. Waýy, goý, öýdüňini görmesinmi? Waýy, Keitjan, adama gowunyň ýetmäni çaýat agy, gülýär oglan. Haçan görseň ýa saňa başlap aýdym düz berendir, ýa-da eli gully kapydan ýerip gelýändir. Gadananam, diňe saňa gidýär diýen ýaly. Goýsana goý, ona men üçin oşgudy diýen bämi? Ýa aýdym aýt diýen bämi? Ýa eli gully geldi diýen bämi? Getirýän gullerime ha, holdy belli bedrede ýatýar. Gat ulumsyla goý senem. Sen üçin şol taksist oglan şu ýere gatnap koşun todurdy diýem aga. Ýa bolmasa şu ýeriň küç kökelerinden alyp barjy gadanarmy saňa sowurdy diýem aga. Barlagy nirden emir diýäýdir diýen we günraýdyň haly. Mekanzan, kim arasya gaýnyn bir? Ay, savret häzir geleni görürsiň da. Bilesim gelçiligim da aýda da kim gelýär? Ýürüň elin alyp barýan da aşyr bir gaýraty savret häzir gelýär häzir gelen wagt. Bolýar, taýýar men. Taýyn näme? Gül ýalsak boldy. Boldy taýyn boldy geler ama geleni görürdi. Dönüp garaşdyrma onu aşyr geçen kiňer geldigi derrew başlamaly. Bakan. Aha, Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Assalamu alaykum. Oho, asy gelýär. Ay, bana ýana mekanzan buny. O meýis gelýär diýdimi? O meýis gelýär diýip aýtmadyň, kim gelýär diýdim. Ay, gelýär bilen. Aýdym, o men telefon nomerymy özüm jaňa diýdim ben onu. Ýa-da barň bolsaň häl geljek men. Ay, men jaňa derdim sen bolsaň. Meýis. Jaňa da gowum gene jaňa gowum. Olmaz aslında häl işläsem goýar. Ya sapana, şu gözek bir gyzyk. Aşyr, bolmasa sen al, men kamera alaýyn. Bolýar, bolýar. Onu bar da ýeriňe. Bel sagymda telefonu jaňa demde daýdypdym. Bugün bir ütköşük bayramçylyk bolansoň bir zenandamyzy, gelin gyldanmyzy bir goş ýüňüsü bilen. Şoň üçin o sowgadyňy alyp gelipdim, bolýan agam gül alyp gelipsiň. Kime netlep aldym? Gelinim aldım. Ha, geliniňi da. Gyýdyňy da matdama. Gyýdymam bar o. Olanky ýokmy? Ýöne, ulagymna goýdum. Kän zat elim. Ha. Götürüp görmäýin. Ya gidip alqaýdan. Yo, durberem, boluşy. Şuňa da ýeterlik. Onu aşyr taýyn mordak häzir biz başlaýas. Gül ýalsak taýýar. Mekanzan, gül ýalsak. Meýilsem taýyny, aşyram taýyn. Onu başladyk. Hiç kimler gönlüm yeten okmeyin ya. Kimi görün tinli vuruyor. Ködür okkuyu yacilla. Hücümün vuruyor cimler. Hayharat bu aşk hali. Düşünye diyer aşkın nedeli. Düşünme gidene görmeyen har. Görmedim ama ne çar. Ha? Gatüt köş gowalam. Sat, şuraýdymda diňe eliňe bir zat gaýdyrýar diýen, ha? Yok dostum. Ýöne aýdyma şular ýaly şekil bilen ören gowy geçdi. Agam, ýöne aýdymla adamlara ýöň bolla ýa. Şeýlemi? Köp sag bol, minnetdar. Men ýerime baraýnam. Meni hyzmat gerek bolsa aýday. Bolýar, köp sag bol, minnetdar. Balaryňyz ýagty bolsun, ornuň köňül tagty bolsun. 8-nji mart gününe her dananyň bagty bolsun. Ay, tuğulama. Aşyr görýäň. Diň aýdym o kene goşýyň süýleni mutlak bolýan eken. Gül ýaly görýärmi? Ikimiz çağlar wagtyna birje gatnadyk. Goşkyndan gül ýalsak aýtýardyk. Menden öwrenişli olam bala. Gül ýaly aýtýar. Agam diýip durdyň däme ýoňa? Ay ýok, ikimiz birle gatnadyk da. Şeýlemi? Hawa. Ne boldymy men ýöreberýänmi? Tapawdy ýok. Aşyr galta da bolýar, inni kaýdym şimiň ýanyna. Bile de bar bilýäs.
Kalsam etsen işin yok da. Yönü men ert bereyna soğudu goşurayna. Ağam bugün 8 Mart günleri öne biz öňünden ýazga diýär. Ýöne onu da sen öňünden barıp gutlaýyn ýa-da. Inne o öňünden gaçyp bolýar. Alanymda görä. Goşurlar. Soğurman goşurlar. Janyň sag bolsun ağam. Sag bolun. Mekan sizin hem işiniz üstünlük. Köp sag bol. Sag bolun. Aşyryny meýilse gutlawan alyp diýiniňni beýleklerim alşdyraly. Yürü, gidelim. Nira var mı? Hazır aýtjak hazır. Ayda öňünden ayda şunu tans çıkaymaz o gene. Beyba. Näme sem kamay. Ba. Natsaň edäýdim kamay. Aýoklay jaň etmeýin näy. Şok jaň etdim şonun iýwara adeşdedim ýoklaýmy. Ey neyle adamı ya ağam sen bir adamın geleni ardıncarak geliyor demeyi can ağam. Oho dikkim. Bu senin mi ay? Ay canım ondan iyi var ürün çıkmadı yani. Yok dikki can. Geri gelmeli diyen zaten senin may diyen. Yok gelipsin edipsin öyle var bir kere sağ işlet olmuyor ama o. Ben Angır'dan mı ara? Sen var iki yana katla ben arçakalı yer olmam. Vız bu senin kendine ho. Benim kim kenay diyen ne? Ay. Ne baladan mı ho? Tamam. Sen ne seni de o geri gelmeli diyen var. Ne baladan mı dikki can? Ne baladan olur diyen şu? Ne baladan mı? 8 Mart'ın alada değil. Ne baladan oldun başka? Oho 8 Mart'ta beyle aladı der ya ne mi ho? Sen aladı dedin o ha? Ay ne mi aladı edecek o? Yok da pottiş. Hava? 8 Mart'ın gene zaman ne de ot der ya? Ne mi kul o da mermeli mi? Ne da bunlar? Oynat ya da o men bilen. Bunlar iyi vallahi çıkan o edin. Ya oynatmasan o can ağam men bilen oynatmay men garatsınım o. Oynadama ko menim sınım şogun var ya. Gennesini hiç iş ettiremem. Anlam? İyicek nakarlamam ödümmüşür yani. Anlam? O şundan ulan burada otma ama o. Yok onun tediriklerle potişan. Onu hem oğlunlarım şeydi. Ben öylünün merhamet bir onu. Onun tedirikler. Ben ne edecek diyene? Ne edecek? Verecek soğudunu. Soğut. Bollu ölme bayramçılıkını deyince alacak. He aladadan düğünden deyinecek diyen de. Deyinecek bollu. Verecek soğudunu benim deyince alacak. Oh! Dikkim. He? Bir fikir geldi. Kelle mi ya karna bir? Hey şu gelin ay kimle de geldi ya. Ay. Yürü. Düşeydim ayday. Nire? Ay ya kan sonra verene. Yürü ho. Aydanın bilesi. Yürü ho. Ayday sana bil onun gidesen boğur yani. Aydarın ho düş. Yok ben yürüyorum yarım var ya. Yarın mı da düşleyen yürü ho. Yürü. Yok almazlar kaçacak gerek. Ayçak gel yani iyilimi düş. Paranı olsam aydar. Sana ağam nira varmalığına dedim bir yana. Var yani onun falan. Almazlar aytmadı nira varmalığına. Görköz yan. Var yan görköz yan. Aylar armağda. Bar bol Döwran, özüňe barmy? Aylar size kömek gerekmi? Etmeli oymaly işiňiz bolsa, arkaýyn aýdy berim. Kömek gerek diýen barmy? Her kim öz işi bilen bolsa gowy bolardy. Yok Döwran, şu wagtda üýtgeşik etmeli işimiz ýok. Ha, alsaňam bolaýar ne deseňe diýsek, ýok ha. Onda men şu zaga derde dursam, size päşkel bermermi? Şu yerin kislorodunu azaltmasalara gowy bolardy. Yok Döwran, arkaýynjak duruber. Bize hiç päşkelçiligiň ýok. Sağ ol. Gülüm sana seredip, kara gözüm doymadı, menden dören bu suyu, öz erkime koymadı, katı verme güzelliği, minnetini söylerim, sözümde duracağıma, sana vada bir yarın, katı verme güzelliği, minnetini söylerim, sözümde duracağıma, sana vada bir yarın. Berekella! Aydım aytmanı elinde ýan bolsa, diýme teň işiň adı. Şeýlemi? Yok. Halbuki gece işim kan, bar işim. Şondan mı zeýlem tortduğun yüzüne bakyp aydım oturýarsyň? Nämişleň bärt işin köp bolsa? Size bu belki bir kömegim gerekdir diýip bir bahana bilen salamlaşanyk geldim halbuki gece. Şeýlemi? Salamlaşjak bolsaň men näme oturan ýerim bilen okmy? Siz ýöne ýeriňizde tapdyryňyz doktor halbuki gece. Ya şu ýerde, ya da seýekde gelip görsüňiz. Enemen?
Ava, nesiz? Oo, salam. Salam. Salamlaşdın mı sen? Ava, salamlaşdım. Inni? Inni düşündüm. Inni? Yürüdüm. Berekellah. Aynem sene oňoraýsyn aynem. Şu ýa geçse adamlar öňünden öňüdäkiler aljak sowgatlaňyz getirdik oňorupsyň. Awa aýtdym da. Sen kelele oğlum aynem. Şeýlemem. Aýta bolam. Men muny ilki uramda da aňypdym. Indi nirä gitmeli? Kim ýalma gitmeli? Agam sen ýadım ansyň öýdän. Ol näme sebäpden sordun? Bollagam ýaz etmeli adamlarymyň hemmesinden almaly gutduglarymyz allyk zemledik. Indi ýok aýdyp din jartagam bolýar. Näetdiň? Şanyň bilen aýdýanmaýyn. Owam. Ay inim, sen bilen ýaman ýeňil boldaýyn. Sen bilen şu ýalgylan aňsat geçseň bilýärdim da öňünden. Owa. Özümizde jemleme kaldy. Ýoksa da. Dogrudan ama men kelläme gelmändir bu pikir. Ey ne iladı? Ana neydi? Ana geldik. Ey ne beylen bak kov. İvvay. Biz gittik ana hargana bir yazı koyduk böyle bu datları bilýär mi den? Yani bu mattan alt koyva bolmadan ni. Ey ne? İntek marta may var aro. Bilýän o meni may wadyny ho. Lokman almak mı? Bu targıt eder çoğunala ayar. Şey ne? Awa. Yarını görürler. Gör ne el gül alacağımız göreli. Ya. Taýar gulýalyna bassy. Saýrenmi? Bayramlaryň feretidir. Zenan dünýäň enesidir. Bugün ähli gözellerimiz agardygylyň eýesidir. Bolmy aşyr? Gulýalsak bolada mekanza, gulýalsak. Ýoksa da bar aşyr. Kelläme bir pikir geldi. Şu gedek bayramçylyk gutlawymy hasam bir täsirli bolar ýaly kamera arkasynda kadymam gutlasa gowalar şoň üçin gelagam. Sawolçym, sawol, filaňa sawol, janjym. Bir öňräňden aýdan bolsam bir gözellik salonuna girip özüme bir selam berdim ben. Ay şeýle dogadan aşyr senem. Gelagam. Bilýänsiň owadan sawol. Ýönes gelejekden soraýmalym da bir aýtaýmallar. Sorap gaýtan begener dagam. Gelejekden gaýwansaň da borlaýjym. Soň sorap indikide düşäýär bolýarmy? Şeýlem ay bor dagam bolýar. Bu ýoksa da 8 mart günü Begmurat Anymratyň jigziniň toýudur. Saňa daýdanra. Dağı näme? O aýtdy lan. Ýöne men bar bilen wagtynyn. Näme üçin? Ay bilýärmi 8 mart günü gelnejiň sowgat serpaýlaryny alyp ben bilýin. Ya bir iş goýman özüm etberler süýün bilýärmi onu? Agam ondan sen haýsyn edýän? 3 gedekden bilse kul. Ben ýok agam ýa men bir gedekden bildim agam, düşündüm. Sağ olun, gelip durun. Naş olsun. Sağ ol. Hala mıydı? Hala. Hala. Bunu kim ayarladı? Şu yere, şu saatlara kim cevap veriyor? Ben yol başlığında görüp bilýär mi? Başlan, näme boldy bilip bolmadymy ka? Arka şikayet edip derseňiz var mı? Sabır etseňiz häzir getirerler. Ulayım getirip berey. Gel. Halbuki gence mümkin mi? Gelirim gel. Halbuki gence bir müşteriye geldi. Özüm yolbaşyňyzy görjek diýe, ar şikayet etdirňizem görjek diýe, özüm gaharjama meň diýer. Kimmiş o? Bilýän o.
Ben köp garaşmadım kan. Yok, hazır gelerler. Gerek bolsa bay garaşara. Kimmiş ol garaşı bilmeyen? Oğluk yani. Senmiş ol. Ama ben Ene ardı şikayet kitabı. Alın ne mardan olsa yaz şota. bak gelineceğim can. Ellerine de güller üstüne. Düşünmedim. Düşünmedi ya zat ya. Şeyi acayip tüycükleri tayarlayan adamları. Kut öz gözlerim bile görüp savursa etmana geldim. Kıyılır. Siz beni oyun edip ağlap çağırdınız mı ya? Hakikaten adı şikayet deyip ayıttım. Düşünmedik de mus diyemedim, Mustafa diyeydi. 7. can. Bardı şikayet etleri de size minnettarlık söylüyorum. Ne şey yapsam da al. Ele bu dile de çepereken abi. Yüreğim yardınız da ben. Doğruyum da canım mı? Elbette. Kıyılır getirin hemen oturayım lan. Ay getir. Ha, karış. Vay müşteri. Of. Ben her yine de fark etmeyene geldim. 2. Mart bayramçılığı için haf uğrağını fark etmeyene geldim. Gelin kıyılan bayramçını kutlamak için. Evet. Canına sağ olsun. Yine gördünüz mü kıyılar? Çın yürekten, hakikatten işleseniz, yine şu neticesi şol. Dehedim desem, ting bilen göhnedüün, aca var doğmayettin. Dehedim desem, ting bilen göhnedüün, aca var doğmayettin. Salam buyurun. Hoş gördük kıydım. Şu sizi övüp arşa çıkardılar da. Çok için geldik. Ene üt göşük nağışlı kurtölüğümüz var deydi. Toy koyunukları var. Üt göşük nağışlı deydi. Onu benim neme oğlu örecek bol yanlar. Onu kurtölüğümüz görmeyene geldik. Sağ olun biz saylanınız için. Müşterilerimiz ne adlarımızı, koynuklarımızı her türlü görünüşteki biçimleri vardır. Saylaştırayım. Gelin. Şu hiç kimde yok biçimini alalım. Üt göşük. Ne o üt göşükten hiç kim giymediğin var. Şunu sen postunu ip verdin geliniz altın. Ağışkan postun iş oldu dağı sana. Beypin nar pızdığın aymının. Bolya. Ağıyt. Ne mi de men ağırayım da ağıyt. Şunu neysene. Ne tereten ağıyt Dilşat. Ne mi bulun yanı gelin? Ayda. Ne mi? Şu gelinine bir hil ayrattığın var ya. Şunu etsene. Senin mara. Ağıyt. Goğunun ötürgüydüm. Goğunuma değerliydi. Elim açtım. Gelinece, ne açsan kurtarıp verecek deydin şu gelinime? 7. Yedi. Ana görüyen değil mi? Oo, şu Elim açtım deydi. Bir şatan ne açsan verdik. 3 kıydım 3'e. İyi bol ya 3. 3. Kıydım. Onu bu gelin 3 tane. O 3'sünü öptüreydi ama gelin. Bu ne diyen masa? Onu yettin, sana yettin at bere. Şonla bile giyiver öyle bu. Ne mi değil bu? Vay giyin kıyım, giyin. O şu armağanın almadın da dingce giyine. Doğru kıydım, gelsene gel. Şu sen hayranı alacak kıydım. Gel oğlum. Ona kızıl ala yalla dayda. Kızıl mı? Kızıl. Kestim. Borlu, şu sen ne mi dedin şunu edecek gel. Borlu. Geceler, yürüyüp de siz için tayin koynuklarımıza vardır. Şeyle mi? Saylaştırayım. Tayin koynuk deydin mi? Ay hocam yine bir tayin koynuk et görün. Oğlum derim işte ya. Kim kıydın? Dilşatları gelince. Yetişme. Gelişmendir kızım, gelişmendir. O köyünün renki bilen yüzünün renki mengdeşligi koy. Yüzünün bir hili dol görünen o kıydım. Al. Kıyı tarafadan. Yok kıyı tarafa gel lan zaten. Yok kıydım, koyu koy. Dayda kıyı taraf gel lan çıma. Dak kestim. Olur mu rente kova? 3 koyunuk mu kıydım bari ya? 3 koyunuk değil mi? 3 tane bolya değil mi şu? Onu yolla şuna ayday kıydım bu mu? Son, ver.
Hayfili yerin sayılacağını oturdu sayıladılar değil mi? Hakikaten öyle mi? Oğlanları, naksıları, mitköşküleri. Yeme gelince, bollu değil mi? Bollu Gülşat. Öğler sayıladılar, öğler kovurdular. Öğler ravi bollu hem ne renkler, öğlerini gör közü gibi yani. Onu belli etti. Belleğin kıydım. Belledim. Şu yan kıydım. Bilen değil mi haytaysan alyanı? Bellenirli. Tenefinen belli kıydım. Onun edi toyu bir vaxt kalanına bir kun arana gelip alıp gider. Böyle hükümetli olsa. Oğul. Saylanla. Vay kıydım sen 3 tane koyunu saylayansan kurta saylan ne? Uy sayladın mı? Sen kıydım 3 koyunu allan mı? Alayın mı? Al kıydım al sana. Al vereyim. Yine 4 tane onun tinkem 7 oluyor. Vay 7 Bollu son. Bollu koysana kıydım. Üçüdün bir alayım. Hem sağırın kıydım. Böyle sağırın. Bollu. Kayın mehir bilen bakayın gelincan. Hani gelincan göreni gel. Tıttımırlar gibi. Anayın bilen etten üye değil. Merdan, kafayı kırıldığını bir yerin oturacak olayım ben ho. Hava Merdan can, ver kayderim. Sigeyim sen, bakayım olur bak yani var. Merdan yarın hani şöyle koyayım. Ay böyle. Hayalsin hani gel. Saat gelin. Ya oğlum hadi bu getir. Yürü gelincan. Gelince yine takmayın. Oo, otur gelincan. Hani ya. Zamanla. Hani gelince kayalım bir koşun. Getir. Hani kayalım tariyağı. Koğulerin koğuğunu. Hani desattan bir iki kayıdın olsun, iki oğlun olsun. Kayıdın giden oğlu olsun, oğlun kurun oğlu olsun. Arkal devletli olsun. Şeyle olsun. Halbuki rakipli olsun. Şeyle olsun. Gelince bir payne. Hani? O ayağı düşsün, vay gelimin başa sakladın. Elin iyisli oldun, emin. Evet, ana dayılacak, getireyim her payın. Al. Gel. Gelinimi de getir. Gelinim gel. Uy. Buna sevim. Geleceğim sağlam, geleceğim. Ayol geleceğim, gel. Ulenin yerini verecek yerine, ter payını yeter. Gele ulenin ter payını verene yerini verecek yerine atıyor. Gelinimine. Ay yemine tay gelinim. Nova har gelinim. Teret il keste denedilerine düplü kıygat. Men netiv ettin, kovurdun mu kıydım? Turayın. Hani komşu? Komşu Halvi Kazan'ın Noğu Bahar gelini. Atayın ana. Yok Halvi'nin ana. Ha kıyım. Kuşak sen ne? Benim attın oraya geçmedin onu. Ay yalıcığımın mehrivan yerini. Bolanı. Al ana. Netiv ettin.
Dur kıyım turdu anne. Evdece. Qoğusu gelinini postunu alıp ver turuyadır. Gördün mü? Şu gereğin postun mu olsun bağlam? Oğudan renkten. Ana bollu mu? Nerede şey diyeyim öyle? Gülşah. Getir. Hani getir. Anne getir. Aynene kaymene göğüne değmegin gelinim. Aynenen qıngıraktır, çayın demlegin gelinim. İkimizin sırmızı oğlu duydurma gelinim. Bir diyenim bir devitsin, iki diydirme gelinim. Oğul öyün söyesidir mehrin qavanma gelinim. Ayan öyün eyesidir ağlap avanma gelinim. Şunuy senin hak öyündür, bağlan köpelsin gelinim. Ağaçların miwe verip, devlet eçilsin gelinim. Oğlum bilen ağdı bir yaşa bağlan, baktınız bolsun. Men mıdan bağıtlı ene, maşalamın barına, arzularım kentide, yüreğimin törüne. Doğam olsun bağıtımız, perdentlerin varına, kanatlanan arzular, mehribanlan Arzulum kanadaştı, kanatlandı umidim. Dünyeme nurun saçtı, ömrüme gelin bağıtım. Pek niyetli umutlar, kalbadın at getiriyor. Kanatlanan arzular, bizi bağıta yitiriyor. Ağırdular, kanatlan yar, aydınlar mı, mutlu olsun bayramını, mehribanlar mı? Ağırdular, kanatlan yar, aydınlar mı, mutlu olsun bayramını, mehribanlar mı? Ağardular kanatlan ya vatanna, ağardular ziynet beryer cahana. Milli lider kahraman arkadağımız bilen, arkadağlık kahraman serdarımız bilen, kanatlanan ardular nur saçanlar, zinanların göğnünü gül açanlar. Toylar toya ulaşyar, halva dolyar umutlar. Geleceğe doğan bolsun, tücü arzu niyetler. Gönlüm gitti görümde, sevgilim elimde. Kabul eder sevgimi, vasfın gülüm dilimde. Mehrin yeresin beni, pek sevgin bostanına. Kanatlanan arzular, aylansın asmanımda. Sana gözüm düşünde, aşık etti cemalın. Ağatımda ak baktım, ekideyim gel yarım. Baltım gördüm gözlemde, alhamallım sevlemden. Bizi duşuran yollar, sevgimizden güllesin. Ağardular, kanatlan yar, aydınlar mı, mutlu olsun bayramını, mehribanlar mı? Ağardular, kanatlan yar, aydınlar mı, mutlu olsun bayramını, mehribanlar mı? Ağardular, kanatlan yar, aydınlar mı, mutlu olsun bayramını, mehribanlar mı?